Assalamu alaikum hormatly adamlar. Garaşdyda baqy tarap ýurdumyzdaky täzelikler hem habarlar bilen tanışdyrýan Watan habarlary gepleşmeli. Şun hormatly prezident Fadıl Serdar Berdimuhammedowyň we Qazaqstan Respublikasynyň prezidenti Kasym Jomart Tokayewiň arasynda telefon arkaly söhbetleşik boldy. Döwlet başçylygyny söhbetleşigiň barşynda döwlet haýratnaşyklarynyň wajyp meselelerini aralyp maslahatlaşmak bagatda dördülene mümkinçiligi üçin kanagatlanma bildirip, dostlukly ýurduň başçylygyny dogruny bilmekdedi we oňa berkjan saglyk, bagtyarlyk we awadançylyk hemde Qazaqstan Respublikasynyň dogonlyk halkynyň ruwaşynyň behidine jogapkärligi döwlet işine täze üstünlikleri arzuw etdi. Prezident Kasym Jomart Tokayewiň parasatly ýolbaşçylygynda häzirki döwürde Qazaqstan Respublikasynyň ösüş we ruwaşlyk ýoly bilen anamly öňügde jemgyýetiň durmuşynyň ähli ulgamlaryny uly üstünlikleri gadanýanygy hemde dünýäde awraýny has berkidýänligi belenildi. Hormat prezident Fadıl Serdar Berdimuhammedow ýoly goýulan netijeli türkmen Qazaq hyzmatdaşynyň ýokary derejesine kanagatlanma bilen berilip, Qazaqstanyň başçylygynyň ýurtlamynyň arasyndaky strategik we hoşniýetli goňşulyk gatnaşyklaryny uly ünsürýänligi aýratyn bellädi. Biz sizden anlaşmak ýagdaýyna garaýşyňyza ýokary baha berýäs we iki taraplaryň hyzmatdaşlygy puwtlanyrmaga ıgrarlydygymyzy tasdiklap, iki taraplaryň we köp taraplaryň görnüşde ähli uglary boýunça köp uğurlu gatnaşyklary ilerletmäge hemme taraplaryň ýardam berýäsi hormatly prezident Serdar Berdimuhammedow näkdedi. Söhbetdeşleri häzirki wagtda Türkmenistanyň we Qazaqstanyň esasy uğurlaryň ählisi boýunça üstünlikli hyzmatdaşlyk edýänligini kanagatlanma bilen belediler. Dostlukly goňşy döwletleriň arasynda işiň syýasy gatnaşyklary alınıp barylýar. Şol sany ministrlikleriň we puwduklyny dolanyş edaralarynyň uğuru boýunça köp uğurlu hyzmatdaşlyk berkidilýär. Türkmen Qazaq sowda ykdysady gatnaşyklary ukgunly ösürilýär. Medeni insan perwer ulgamda hyzmatdaşlyk barha giňildilýär we berkidilýär. Şeýle-de parlamentary gatnaşyklary işiň dowam etdirilýär. Türkmenistanyň we Qazaqstanyň başdanlary ýoly goýan netijeli döwlet gatnaşyklary mundan berýägem ösürmäge çalışýanlyklaryny tasdiklap, bilelikdäki tagalaryň netijesinde asarlaryň dowamynda iki ýurduň halklaryny baglanşdyrýan diýip bolany dostluk we hoşniýetli goňşuçylyk ýürürlerini esasanýan netijeli hyzmatdaşlyk gatnaşyklarynyň iki döwletiň behidine mundan berýägem aýdyrly ösüriljekdigini we puwtlanyryljakdygyny anam bildirdiler. Telefon arkaly söhbetleşigiň ahyrynda hormatly prezident Serdar Berdimuhammedow prezident Kasym Jomart Tokayew dogruny bilen ýene bergede gutlady we öňe berkjan saglyk we egtilmede güýç gaýrat hemde bagat hemme Qazaqstanyň dogonlyk halkynyň ruwaşlygynyň we awadançylygynyň behidine ýokary döwlet wezipetine üstünlikleri arzuw etdi. Şun hormatly prezident Serdar Berdimuhammedow Russiýa Federasiýasynyň Возрождение tassamy gurulşy kampaniýalary toplarynyň ýolbaşçysy Igor Bukatany kabul etdi. Işegur wagt tap kabul edenligi hemde hyzmatdaşyň geljegini ara alyp maslahatlaşmagy mümkinçilik döredlerini üçin hoşarlyk bildirip, hormatly prezidentimizi Türkmenistanyň konstitusiýasynyň we döwlet baýdanyň güni bilen mehirli gutlady we tutuş türkmen halkyna iň gowy arzuwlaryny beýan etdi. Şunda Russiýanyň Возрождение tassama gurulşy kampaniýalary toplarynyň Türkmenistan bilen ýoly goýulan netijeli işgur gatnaşyklary puwtlandyrmaga hemde ýurdumyzda amala aşyrýan giňerimli düzümleýin tassamalary durmuşa geçirmäge gatnaşmaga gyzyklanma bildirýänligi tasdiklandy. Hormatly prezidentimize gutluklar we hoşniýetli sözler üçin minnetdarlyk bildirip, Türkmenistanyň daşa ýurtly hyzmatdaşlary bilen netijeli gatnaşyklar üçin hem iş açykdygyny aýdyp, dürli ulgamlarda ýürütülýän Возрождение tassama gurulşy kampaniýalary toplary bilen hyzmatdaşygyň uly tejribesini kanagatlanma bilen belledi. Soňky ýyllarda büýük köpügürlük holding ýurdumyzda gurulan ýol ulug düzüminiň iri deskalarynyň bir näçesiniň potrotçysy boldy. Häzir Возрождение tassama gurulşy kampaniýalary toplary Aşgabatyň günorta böleginde sil suwuny sowuji deskalary toplamynyň gurulşynyň tassamasyny amala aşyrýar. Işegur bir möhüm injener tenk deskadaky işleriň barşy barada gatabat berip, holdingiň şertnamalaryny borçnamalaryny ýerine ýetirmäge ýören jogapkärlik çemilişýänligini belledi. Duşuň barşynda iki taraplaryň hyzmatdaşlygyň wajyp ugurlary boýunça pikir alşyldy. Hyzmatdaşlyk giňeltmek üçin äger türlü mümkinçilikler Türkmenistanyň amala aşyrýan düýpli özgertmeler strategiýasy bilen şertlendirilenler.
Şununla bağlılıkta Türkmen bazarına döredilen amatlı maýy goýum ýagdaýynyň ýurdumyzyň daşa ýurtly işe ular toparlar üçin özüne çekijiligini ýoklandyrmaga ýardym edýänligi bellenildi. Hormatly prezidentimiz Türkmenistanyň innowasion ösüş ýoluna düşmek bilen milli ykdysadyň ähli pugdoklaryna, ýöňde barjy sany tehnologiýalary we ilmi tehnik üçin gazananlaryny işin gornaşdyrmaga, orduş tüzümleri düýpli döwre wagtlaşdyrmaga aýratyn ähmiýet berýänini bellädi. Bu wagtda Russiýanyň öňden näre hyzmatdaşlyk gatnaşyklary ýola goýulan ýetadi kompaniýalarynyň iň gowy tejribelerini netijeli ulanmak üçin ähli mümkinçilikler bar. Duşun ahyrına işe gör döwlet başlanmada netijeli we işin tehwetdeşi üçin tüýsürekden hoşallyk bildirip, Vodrajdenýe tassama gurulşyk kompaniýalar toparynyň şertnamalaryň borçnamalaryny ýerine getirmäge ýören jogapkärlik çemeleşekdigini ýene-de bir gedek inanyrdy. Duşukdan soň işe gör habarçamada şeýle görünmerdi. Во-первых, я хочу поздравить. İlki bilen hormatly prezidenti we tutuş türkmen halkyny Türkmenistanyň konstitusiýasynyň we döwlet baýdanyň güni bilen gutlamak isleýän. Bugün maňa hormatly prezident bilen duşmak wagty meýser etdi. Duşuň barşyna Aşgabat şäheriniň günorta bölегine Fil suwuny sowjy desgalar toplumyna alınıp barýan işler barada hatabat berdim. Şeýlekem beýleki desgalar boýunça geljeki işleriň käbir meselelerini ara alyp maslahatlaşdyk. Hormatly prezident şol desgalary iler tutulýan desgalaryň hataryny görkezdi. Biz kompaniýamyzyň iş baradaky meseleler babatyna kem pikir açdyk. Şeýlekem töhfetdeşiň barşyna hormatly prezidente fil suwlarynyň gorýan desgalaryň gurulşygyna häzirki wagtda ulanýan täze tehnologiýalar barada kem hatabat berdim. Men Türkmenistanyň hormatly prezidentine biziň işimizde uly golluk berýänligi üçin hoşallyk bildirýän. Sag bolun. Şeýle-de ýurdumyzyň Daşary işler ministrligine Türkmenistanyň ministrler kabinetiniň başlygynyň ormazary, Daşary işler ministri Meredowyň Sankt-Peterburg şäheriniň daşary gatnaşyklar boýunça komitetiniň başlygy Grigoriowyň başdanlygyndaky Russiýa Federasiýasynyň wekileti bilen duşu geçirildi. Duşugo şeýle-de Vodrajdenýe tassama guruluş kompaniýalary toparynyň ýolbaşçysy Bukata we Russiýa Federasiýasynyň Türkmenistanyň adatdan daşary we dowluk tiýarly elçisi Bulakyn gatnaşdylar. Indi bolsa hormatly prezidentiň garaşsyz hemişelik beýtarap Türkmenistanyň halkyny iýeren gutlaw bilen tanşydýas. Mehriban halkym edýdi watandaşlar. Sizi berqarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy zamanynyň taryhyna altyn harplar bilen ýazyljak şanly seni Türkmenistanyň konstitusiýasynyň kabul edilmeginiň hemde döwlet baýdagynyň döredilmeginiň şanly 30 ýyly bilen tüýsürekden gutlaýan. Garaşsyz hemişelik beýtarap ýurdumyzyň konstitusiýasy we döwlet baýdagy edil watanymyzyň şöhratly geçmişiniň sowutnamasy. Häzirki bagtyar günüň hemde beýik geljeginiň kepelleri, milli döwletlilik ýürürligimiziň synmadlygyny hemde ebediligini ikrar edýän milli gymmatlygymyzdyr. Şoňa görä-de müdümi mukaddesliklerimiz bolan garaşsyzlygymyzyň hemde beýtaraplamyzyň döwlet baýdagymyzyň we esasy kanunumyzyň hormatyna gurulan ajaýyp binalary, dörejilik hujuny, zähmet joşgyny berende oturýan bu mukaddesliklerimiz münasibetli giýiňden we dawraly bellenip geçilýän milli bayramlarymyz beýik watan söýjürimiz bilen berik baglydyr. Öýdegdarly ösüşleň giýiň ermli özgörtmeleň ýoly bilen bedew watly öňe barýan ýurdumyzyň paýtagty, dünýäniň ilm we bilim, dörejilik, medeniýet, saglyk, ykdysadyýet, tehnologiýa wagtda nusgulyk merkezleriniň birini urlayan Aşgabat şäherine Merkezi Aziýa döwletleriniň we Russiýa Federasiýasynyň parlamentary forumunyň hemde dinanlarynyň dialogunyň ýokary derejede geçirilmegi Türkmenistanyň konstitusiýasynyň we döwlet baýdagynyň gününiň ähmiýetini has şöhratlandyrmak bilen beýik maksatlamyzyň töweregine mäkem jewetleşen mehriban halkymyzy täze zähmet hemde dörejilik üstünliklerini ruhlandyrýar. Agdybirligimizi hasam putulanyrýan milli döwletlik ýürüglerimizi ruwaşlanyrýan berqarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy zamanynyň taryhyna şöhratly sahypalar hökmünde ýazylýar. Ediz halkym mundan 30 ýyl ozaly milli we umumy adamzat gymmatlyklarynyň esaslaryny düzýän ýürügler, demokratik taglimatlar, halkara hukugynyň kadrlary bütewleşdirilen konstitusiýamyzyň kabul edilmegi, baky jewetligimizi agdybirligiň belent maksatlaryna parahatçylyk söýjüligi we dostluga ıgrarlydygymyzy alamatlandyrýan haly göllleri, zeytun ballajyklary, 5 ýyldyr ýarmay şekillendirilen
döwlet baýdagymyzyň döredilmegi bilen demokratik, hukuk we dünýäwi döwletimiziň binýadyny puturlandyrmakda aýgytly ädimler ädirli. Adamy jemgyýetimiziň we döwletimiziň iň ýokary gymmatlygy diýip ikrar edýän konstitusiýamyzyň binýatlyk ýürürlerini uralyp, belente parlaýan ýaşyl tuğumyzyň haýatyna ýa-da watanymyzy dünýäniň gülle ösýän kuwwatly döwletleriniň hataryna goşmak ugrunda ägirt uly işleri amala aşyrly. Mehriban halkymyzyň ýaşaýyş durmuş şertleriniň barha gowranmagyna ýardam berýän giň gerimli maksatnamalar durmuş ykdysady, jemgyýetçilik, syýasy özgertmeleri üstünlikli durmuşa geçirildi. Şu gysga taryhy döwürde ýurdumyzyň konstitusiýon gurulşy kemilleşdirilip, jemgyýetimiziň we döwletimiziň hemme taraplaryny saadlaşykly hemde durnukly ötüşini üpçüne diýen kanunlar kabul edildi. Döwlet, häkimiýet we durunduş idaralarynyň täze ulgumy döredildi. Üstünlikli amala aşyrylan konstitusiýon özgertmeleri aýratynamy iki palataly täze kanun çykarjy idara bolan Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahaty we mejlisi ösün hukuk we syýasy ulgumly döwlet hökmüni ýurdumyzyň halkara awraýany has berende oturýar. Edil watandaşlar, berqarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy Türkmenistany 2020-nji 2050-nji ýyllarda durmuş ykdysadyny ösürmegiň milli maksatnamasyna kesgitlenen weziplerden uralyp, ýeteni belent sepgitlemizden, gadanan üstünliklerimizden ruhlanyp, bize nusgalyk işleri amala aşyrýas. Dünýä Birleşigi tarapyndan ikrar edilen we konstitusiýamyzda hemişelik berkidilen oňuýyn betaraplamydan ýürürlerini gollanyp awraýly halkary gurumlary dünýä döwletleri bilen gatnaşyklarymyzy aýdygdarly giňeldiyas. Golayda Birleşen Milletler Guramasynyň baş assambleýasynyň 76-njy sessiýasynyň 61-nji umum mejlisinde ýurdumyzyň başlangyjy boýunça durnukly ötüşi gadanmak üçin köpçüliklerini velosiped sürmegi, jemgyýetçilik uluglaryna girdimegi atly kararnamanyň biragdan kabul edilmegi hemde Türkmenistanyň 2020-nji 2028-nji ýyllar üçin beýik guramanyň halkary söwda hukugy boýunça komissiýasynyň agdalygyna saýlanmagy, şerekeme Ýewropa Ykdysady Komissiýasynyň şäherlerdäki baglar atly başlangyjyna bag etmek şäherleri arkaly gollaw we oňa goşandy üçin Aşgabat şäherine halkary guwanamasynyň berilmegi munyň aýdyň subutnamasy. Mehriban halkym, edil watandaşlar, sizi halkyň arkadagly zamanasy ýylynda Türkmenistanyň konstitusiýasynyň we döwlet baýdagynyň güni bilen ýene-de bir gezek tüýs sürekden utlaýan. Size berk jan saglyk awadan we bagtyar durmuş. Edil watanymyzyň mundan belägem gülle ösmegi ugrunda alyp barýan işleňizde uly üstünlikleri ardy edýän Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedow. Hormat prezident Serdar Berdimuhammedow Norwegiýanyň padşahy Harald V-nji hemde ýurdun halkyna Norwegiýanyň milli bayramy konstitusiýa güni münasibeti tüýs sürekden gutlawlaryny we iň gowy arzuwlaryny iberdi. Döwlet başçylygynda şu mümkinçilikden peýdalanyp padşah Harald V-nji tüýs sürekden berk jan saglyk, dostlukly ýurdun halkyna bolsa parahatçylyk, ösüş we awadançylyk arzu etdi. Hormat prezident Serdar Berdimuhammedow Türkmenistanyň halkynyň we hökümetiniň adynan, şerekeme hut öz adynan Malaziýanyň premier ministri Ismail Sabri Yakuba, Malaziýanyň 16-njy ýokary başdony Al Sultan Abdullah Riayatuddin Al Mustafa Billah Şah ibn Sultan Haji Ahmed Şah Al Mustayin Billah hemde ýurdun halkyna Türkmenistan ýene Malaziýanyň arasynda diplomatik gatnaşyklaryny ýoly goýulmagynyň 30 ýyly münasibeti tüýs sürekden gutlawlaryny we gowy arzuwlaryny iberdi. Geçen ýyllaryň dowamynda biziň döwletlerimiziň arasynda özara hormat goýmak, din hukuklyk hemde ananyşmak ýürürlerini esaslanýan gatnaşyklary işiň ösürli we kemilleşdirildi. Türkmenistan iki ýurdun arasynda syýasy, söwda, ykdysady, medeni ansanperwer gatnaşyklary mundan belekde ösürmegi urdunýa diýip döwlet başçymyzy gutlu hatyndan atdy. Hemde bilelikdäki tagallar netijesinde Türkmen malay hyzmatdaşynyň geljekde hem iki halkyň ösürüljekdigine anam bildirdi.
Döwlet başlygynda mümkinçilikden peýdalanyp Malaziýanyň premier ministri Ismail Sabri Yakuba hemde 16-njy ýokary başlygy Al Sultan Abdullah Riayatuddin Al Mustafa Billah Şah ibn Sultan Hacı Ahmet Şah Al Mustayin Billah Berkcan saglyk, bagtyarlyk we awadançylyk Malaziýanyň halkyna orta ötüş hemde rowaşlyk bardaky iň gowy arzularyny beýan etdi. Hormat Prezident Huda Serdar Berdimuhamedov Qazaqstan Respublikasynyň prezidenti Kasym Jomart Tokayew dogruny münasibetli tüýs sürekden gutlawlaryny we iň gowy arzularyny iberdi. Häzirki wagtda siziň ýol başçylygyňyzda Qazaqstan Respublikasynyň döwlet özüň täýärliginiň berkidilmegini, ýurduň halkara giňişligine awraýny ýokurlanmagy hemde halkyň awadançylyk derejesiniň gowranylmagyny gönükdirýän giň gyrymly özgertmeleri amala aşyrylýar diýip döwlet başçylygynda gutlaw hatyndan nagtady. Hormat Prezident Huda ýurtlamyň arasyndaky strategik we hoşniyetli goňşulyk gatnaşyklarynyň ösürilmegini, halklamyň dost soňlygynyň putulanylmagyny, Qazaqstanyň lideriniň uly üns we goldaw berýänini aýratyn bellep, iki tarapyň gatnaşyklaryny geljekde de halklamyň bähwidini aýdygdarly ösüriljek diýip anandyrdy. Döwlet başçylygyna Serdar Berdimuhamedov mümkinçilikden peýdalanyp Prezident Kasym Jomart Tokayew berkjan saglyk we bagtyarlyk Qazaqstan Respublikasynyň doganlyk halkyna bolsa parahatçylyk, rowaşlyk hemde awadançylyk arzuw etdi. Hormat Prezident Huda Serdar Berdimuhamedowyň adyna ýurdumyň konstitusiýasynyň hemde döwlet baýdagynyň güni münasibetli köp sanly gutlaw hatlar gelip oşýar. Hatlarda berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynçy döwrüni, ata watanymyň ýaşyl tuğunyň halkymyň agdy berligini we jewsligini, oň parahatçylygyň, insan perwerligiň we dürejiligiň ýürelerini agrarlydygyny alamatlandyrýan ýa-ni bu üýtgewsizlik gymmatlyklary raýatlaryň hukuklarynyň we azatlygynyň ygtybarly kepili, giňmeçörli durmuş ykdysady özgertmeleň mäkäm büniýady bolan ýurdumyň konstitusiýasynda beýan edilenler. Hatlary berenleri döwlet başçylygynda berkjan saglyk uzak ömür, ýurdumyň mundan belägem güllägesmeginiň we halkymyň rowaşlygynyň bähwidine giňerimli işlerine täze üstünlikleri arzuw edýärler. Hormat Prezident Huda umumy milli bayram bilen Milli Geňeşiň halk maslahatynyň başlygy Gurbanyguly Berdimuhamedow we Milli Geňeşiň mejlisiniň başlygy Mehmedowa tüýs sürekden we meherli gutladylar. Döwlet başçylygynda tüýs sürekden gutlawlaryny Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornamatarlary Abdurrahmanow, Qylyjew, Mehmedowa, Meredow, Muhammedow, Uradgaliyew, Pürçekow, Toýliyew, şerekem Ministrler Kabinetiniň ýanyny Ulow we Kommunikasiýalar agentliginiň baş direktory Şakyf iwerdiler. Hormat Prezident Huda Serdar Berdimuhamedow Türkmenistanyň prezidentiniň diwanynyň jogapkar erşkäleri iň gowy arzularyny ýoladylar. Döwlet başçylygynda Türkmenistanyň konstitusiýasynyň hemde döwlet baýdagynyň güni bilen ýurdumyň ýaşaýjylarynyň adyndan Ahal welaýatynyň häkimi Gurbanow, Balkhan welaýatynyň häkimi Atahaliyew, Daşowut welaýatynyň häkimi Nazarmuradow, Lewap welaýatynyň häkimi Amangaliyew, Mary welaýatynyň häkimi Anaberdiyew, Aşgabat şäheriniň häkimi Gannymow gutladylar. Hormat Prezident Huda ýurdumyň harby we hukuk goraýjy idaralarynyň ýolbaşlary iň gowy arzularyny iberdiler. Döwlet başçylygynda Serdar Berdimuhamedow Türkmenistanyň saýrowlary we salat alşyklary geçirmek boýunça Merkel toparyň başlygy, Demokratik partiýanyň başlygy, Senagatçylar we Telekaçlar partiýasynyň Merkede ýeňişiniň başlygy, Agrar partiýanyň Merkede ýeňişiniň başlygy, Kärdeşler arkaşyklarynyň Milli Merkediniň başlygy, Zenanlar birleşiginiň Merkede ýeňişiniň başlygy, Magtumula adynaky ýaşy ugramynyň Merkede başlygy, Dünýä türkmenleriniň insan perwer birleşiginiň prezidentiniň ornmasary, Gurbanyguly Berdimuhamedow adynaky howunarlyga mätäş çaglary himayet bermek boýunça Haýyr Sahawat gadatynyň ýerine ýetirji direktory, parahatçylyk gadatynyň müdiriýetiniň başlygy we beýlekleri gutlaw hatlaryny ýoladylar. Ýurdumyň ykdysadysyny diversifikasiýa ýol bilen ösürmek, importa çalışýan haritler we önümleri özümizde öndürmek, eksportda iwerleýän önümlüň möçörlerini artyrmak, häzirki döwlet siýasatynyň ileri tuturýan uglarynyň biridir. Bu wezipanyň üstünlikli ýerine ýetirilmegi, o we sanat toplumynyň durmuşa geçirilýän işler bilen aýrylmaz baglanyşlydyr.
Şunu hormat prezidentiň sanly ulga markaly geçiren iş maslahatlarynyň ähmiýeti aýdyň ýüze çykýar. Munyň gözi wezipler kesitlemeň, olaň ýerine ýetirilişine gödäwçilik etmeň hemde ýol başy düzümleň işlerine baha bermeň täsirli gurallar. Hormat prezident bilen 16-njy maýda sanly ulga markaly geçiren iş maslahatyna da munyň şeýledine anyk göz ýetirmek bolýar. Jogapkärlik wezipleri ýerine ýetirmeň ýollar barasynda ýurdumyzyň ahali Balkan, Daşoguda, Lewap Mary vilayatlarynyň häkimliklerine bolan maslahatlarda giňişliğin durulyp geçirildi. Hemde wezipler kesýetlendi. Şol maslahatlarda milli maksatnamalaryň ýerine ýetirilişi, elatyň durmuş derejesini ýokurlanmak boýunça öňde durýan wezipler, olar berilen taşyrklaryň berje edilişi, gowçulary hatarara bejeretini hemde ösüşdigini tutmak, mineral dökümler bilen iýmitlendirme işlerini ýokary hil derejesinde ýola goýmak, akinleri ýedek etmek, galary ony tayarlyk görmek, uruk mewsümini ýeri eýeleri bilen hasaplaşyklary öz wagtyna geçirmek, şu mewsümde tekniki hyzmat ediş idaralarynyň işini taýyp gurmak, o wetna toplumynyň ähli puduklaryny, häzirki döwrüň wezipelerini üstünlikli ýerine ýetirmegini üpçün etmek boýunça alınıp barýan işler dogrusynda giňişliğin gurrun edildi. Owy hojalyk işleriniň gurulşyny, ekrançylyk meýdanlarynyň we owy hojalyk teknikalarynyň ulanşyny aýratyn seljerme berildi. Gökbagçy ekinleriniň ýer almanyň we soğunyň bolu hatyryny kemale ýetirmeň wezipleri maslahatlarda giňden ara alynyp maslahatlaşyldy. Bu işler halkyň arkadaly zamanasy ýylyň üstünlikleri wesenmegini üpçün eder. Maslahatlarda ýüpek gurçuklaryny ýetmek mewsümini ýokary guramaşyk derejesine geçirmeň, babatdaky işleri ýürüýte gödäwçilikde saklamaň, bellenlen taşyrklaryň üstünlikli berje edilmegini üpçün etmeň wezipeler hakynda da jekmejek gurrun edildi. Maslahatlarda ýurdumyň vilayatlaryna alyp barýan gurulşyklary gurulýan binalary öz wagtyny ulanmaga taşyrmak, suw we akabalarynyň kadaly işlemini üpçün etmek barada da jekmejek gurrun edildi. Vilayatlaryň durunuş düzümlerine sanly ulgamy ornaşylmak boýunça işler çaltlanmak hakynda da maslahatlarda çykyp gepleýän adamlar giňişliğin durup geçdiler. Maslahatlarda döredip berýän mümkinçilikler hem şertler üçin hormat prezident bilen alkyş we hoşallyk sözleri beýan edildi. Şunu Daşary işler ministriniň halkara gatnaşyklary institutyna gahrman arkadamyzy Gurbanyň Berdimuhammedowyň ömrümiň manysatly kitabynyň rus tiline neşriniň tanışdyryş dawarasy boldy. Dawara Türkmenistanyň Daşary syýasy idarasynyň ýolbaşçysy we işgärleri, ýurdumyzda işleýän diplomatik wekilhanalaryň, halkara gurumlarynyň ýolbaşçylary, paýtagtymyň ýokary okuw mekdepleriniň professory, mugallimleri hemde talipleri, köpçüliklerini habar berişdirýärleriniň wekilleri gatnaşdylar. Bu waka Daşary ýurtlaryň Türkmenistana ähir türlü gyzyklanmasynyň, gahrman arkadagymyzda bildirilgen uly hormatyň hemde köp ugurly döwlet, syýasy, almy we medeni işlerini bitiren hyzmatlarynyň ikrar edilmeginiň nowatdaky suwutnamasy boldy. Halkyň arkadagy zamanasy ýylyna çapdan çykan gahrman arkadagymyzyň nowatdaky eseri iýleşlerimiz üçin berkarar döwletiň täze ýamynyň garkynyşy döwrüne, geljekki 30 ýyl üçin öňde goýulan belent maksatlara ýetmekde ruhy gollanma boldy. Dawarada Russiýa Federasiýasynyň Türkmenistanaky adatda naşar we dowlat ýarly ilçesiniň çykyşy dinlenildi. Türkmenistanyň konstitusiýasynyň hemde döwlet baýdagynyň bayramçylygynyň bellenilýän günlerini Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň başlygy Gurbanyň Mälikgulyewич Berdimuhammedowyň Ömrümiň manysy atly kitabynyň rus tilindäki neşriniň tanışdyryş dawarasyna gatnaşmagymyz biziň üçin uly mertebedir. Awtoryň täze düýpli filosofik hem edebi eserini türkmen halkynyň ruh, ahlak gymmatlyklary barada okuyuculara ören täsirli gurrun berilýär. Nравственных ценностях туркменского народа. Kitapda müňilliklerden göz başalýan, nesilden nesile geçip gelýän milli gymmatlyklar, türkmen döwletiniň şöhratly taryhynyň möhüm wakalary hemde insan ömrüniň manysyna bagşlanan filosofik pikirler ünsüň özüne çekýär. Hormatly arkadagyň Ömrümiň manysy atly kitaby, durly ýaşdaky okuyjylar üçin düýpli hem çuň bilimleri öwrenmekde, özleşdirmekde gymmatly çeşme öwrüljek paýgat kitabydyr. Bu kitap esasanam ýaşlar üçin ruhy gollanma hökmüne hyzmat eder. Ýaş neslin ýokary watançylyk ruhyny hemde garasy Türkmenistanyň bitarap taglimatynyň ýörelgelerine laýyklykda terbiýelemekde kitabyň ähmiýeti ören uludur. Onu hususan Türkmenistanyň halkara derejesindäki belen dawraýy, durnukly ösüşi barada gurrun berilýär. Kitapda kämil derejede öwrenilen tarih ilmlarynyň, anyk taryhy wakalaryň ulgamlaşdyryp halk köpçüligine hödürlenilmegi bellenmäge nasipdir. Alty bölümiň hersi diliň çeperçiligini aýdyň ýüze çykarýar. Olarda ganatly jümleler, akyllarlaryň paýhatly pikirleri, garaýşlary ünsüňi özüne çekýär.
Hormatly adamlar, Rus okuyucularını türkmen tarihi, medeniyeti bilen yakından tanıştıracak bu düýüplü filosofik hem edebi iş üçün hormatly arkadaga tüý sürekden sag bolsun aýdýar. Sözümiň ahyryna Türkmenistanyň hormatly prezidentini hem de dostlukly türkmen halkyny Türkmenistan konstitusiýasynyň hem de döwlet baýdagynyň güni bilen tüý sürekden gutlaýan. Sag bolun. И в его лице весь братский туркменский народ с наступающим днем Конституции и государственного флага Туркменистана. Спасибо. Gahrman arkadagymyz köp ogurly edebi dörejiligini türkmen halkynyň ýokary insan perwer ýörelgeleri öz beýany tapýar. Dünýäň dürli dillerine terjime edilen bu eserler halkara jemgyýetçiligini ägir dolu gydyklanma döredýär. Tanıştyrışda barasyna täze filosofik edebi eserde Gahrman arkadagymyzyň ömrüniň ähmiýetli döwürleri baradaky ýatlamalar, gymmatly pikirleň jemlenenligi bellenli. Şeýle hem kitapda ýurdumyzyň taryhyna, milli ruhy ahlak gymmatlyklaryna, asalla dep desurlarymyza aýratyn urun berilýär. Birleşen Milletler Guramasynyň baş sekretarının ýurdumydaky ýörüte wekili, Merkez Aziýa üçin öňalşy diplomatiýasy boýunça Sewit merkeziniň ýolbaşçy Natalia German çykyşynda kitapda diňe bir Türkmenistanyň mirasy hakyna däl, eýsem häzirki döwürde ýeten belen sepetler barada da gurrun berilýänini notady. Творческого наследия автора проходит идея о глубоком... Авторun bu dörejilik mirasyny çuň watansöýçilik duýgusy, öz halkyna hyzmat etmegiň ýörelgeleri beýan edilýär. Anyk taryhy wakalyň almaderine we milli ruhy matlaklaryň ähmiýetini aýan edýär. Onun filosofik garaýşlary ena tahaqynaky ýatlamalaryny ör boýuna alyp, olary bolan mehir söýgüni, hormat sarpany alamatlandyrýar. Şeýle hem maşgaly gymmatlyklaryna we parlygy şöklendirýär. Menin pikirime göre kitabın hutşu bölümü aýratyn täsirler. Şu garaýşlar Gurbanguly Mälikgulyç Berdimuhammedowyň öz ömrüniň ahlak, etika gymmatlyklaryna öwrilýär. Munyň özü onuň içeri hem daşary siýasatynyň mazmunyny kesitleýär. Как не раз отмечал глубоко уважаемый Гурбангулы Бердимухамедов, Çoňur hormatlanýan Gurbanguly Berdimuhammedowyň en çemegedek belleşi ýaly Türkmenistan hem işe häzirki zamanyň möhüm meselelerini çözmekde siýasy diplomatik ýörelgeleri ýerge. Munyň özü halkara hyzmatdaşlygynyň tejribesini beýleki döwletler üçin hem nusgalarlykdyr. Gurbanguly Berdimuhammedow kitapda diňe bir Türkmenistanyň mirasy hakyna däl, eýsem häzirki döwürde ýeten belen sepetleri barada da bu ýson çilen gurrun berýär. Şunuň bilen baglykda men hormatly arkadagyň ösüşiň ulug ara gatnaşyk, energetika, saglyk goraýşy orlaryna öňe süren başlangyçlary, şeýle hem halkara ýeňişligindäki ergen ýörelgelerini altamaklygan. Sözümiň ahyryna çuňur hormatlanýan Gurbanguly Berdimuhammedow Türkmenistanyň hormatly prezidentine türkmen halkynyň bähwidine alyp barýan işlerini uly üstünlikleri arzu edýän. Sag bolun. Tanıştırış dawrasyna çykyş edilen beýleşleri ýaly täze neşiriň çapdan çykmagy, ýel-ýelden fotolanyrylýan türkmen-rus hoşniýetli goňşuçylyk gatnaşyklarynyň taryhyna ähmiýetli waka bolup, gahrman arkadagymyzyň täze taryhy ýa-da döwletary hyzmatdaşlygynyň ösdirilmegine goşýan sallamly goşandynyň iqrarnamasyna öwrildi. Men Xitay Halk Respublikasynyň Türkmenistanyň adatdan daşary we dowluk týarly elçisi Siýan Naýçen. Türkmenistanyň gahrman arkadagynyň ömrümiň manysy atly bu täze eseri, garaşsyz betarap Türkmenistanyň ýeten belen sepetleri, Türkmenistanyň taryhyndaky ähmiýetli wakalary hemde ömrüni Türkmenistanyň mehriban halkyna gulluk etmäge bagşladan Gurbanguly Berdimuhammedowyň durmuş ýolunyň esasy tapgyrlary baradaky maglumatlary özüne jemleýär. Bu kitapda esasy ahlak kadalarynyň we ýörelgeleriniň beýan edilýänligi bellärilikdir. Eserde halk dörejiliginiň, geçmişiň görnükli şahsiýetleriniň we filosoflarynyň pähimli sözleriniň ulanylmagy hemde edebi taýdan ustatlyk bilen beýan edilmegi 100 ýyllykyň dowamyna dünýäň halklary bilen dostluk köprülerini gurup gelýän türkmen halkynyň baý ruhy dünýäsine düşünmäge gollanma bolup hyzmat etjek bu kitabyň gymmatlygyny we ähmiýetini hasam artdyrýar. Gurbanguly Berdimuhammedowyň görnükli taryhy filosofik eseri belent maksatlary etmegiň ýolunda ruhy dayanç we şamsyrak bolup hyzmat eder. Purzatdan peýdalanyp Türkmenistanyň hormatly prezidentini hem de türkmen halkyny şanly seneler bilen gutlaýan. Sag bolun. Berqarar döwretiň täze ýamynyň galkynşy döwrüne toýlaşýan diýarmyzda, owadyr şäherlerde gurulyp ulanmagy berilýän binalaň, owadan ýaşaýyş şaýlarynyň hatary barha artýar. Anha şu nörüm diýarmyzda goşa toy, Türkmenistanyň konstitusiýasynyň we Türkmenistanyň döwlet baýdagynyň güni münasibetli germe ulan tutulan bayramçylyk dawralary gurulyp ulanmagy berilýän täze desgalaň açylyş dawralary bilen utgaşyp bayramçylyk joşgyny hasam berende oturýar.
Ahal ulayt hemde Göktepe etrap häkimlikleriniň guramaklygyny ulaýtyň Göktepe etrabynyň ýaňyla geňeşliginiň çägine täze döwrüp täze tawa hojok jemgyýetiniň diş uji teristlerini öndürýän diýetgatynyň açylyş tabarat boldy. Ahal ulaytynyň Göktepe etrabynyň ýaňyla geňeşliginiň çägine bina edilen diş uji teristlerini öndürýän hojok jemgyýetiniň diýetgatynyň açylyş tabaratyna Ahal ulayt häkimliginiň şeýlede Türkmenistanyň Tenagatçylar we Telekeçiler partiýasynyň merkezi geňeşiniň ýolbaşçylary, il teýlagly ýaşular, kümüş taşly eneler şeýle hem yerli ýaşaýjylar gatnaşdylar. Açylyş dabarada çykyş edenler soňky ýyllarda ýurdumyda telekeçiliň tagallasy bilen döwrüp diýetgalyň barka köp gurulýanyny goňş bilen aýtdylar. Göktepe etrabyny şugun kunna ulanmagy berilen diş uji teristlerini öndürýän bu diýetganyň güneşli diýarymyzy Tenagat taýdan üstürmäge, ilatymyzy ýokary hili diş uji teristler bilen bolelin üpçün etmäge uly ýardam etjekdigini aýtdylar. Soňra mehmanlar täze sabah hojok jemgyýetiniň diýetgatynyň içine girdiler. Dabaraň geçen ýerine mehmanlary bu diýetgady öndürilýän diş uji teristleriniň aýratynlyklary barada gurrun berýän video şekillerim görkezildi. Bu hojok jemgyýetini önüme öndürmek üçin peýdalanýan esasy çygmalar öz ýurdumynyň günmatar tewtini yerleşen Gıyanlydaky nefti gaýtadan işleýän zawodlar toplumynyň önümi bolan palperplenler. Ýakyn günlerde döwrat tehnologiýalarda dünýä bazaryna bätleşik ukyply ýokary hili bu haritlar sewda merkezleriniň we ak bazarlaryň bedegine urlar. Şeýle hem bu önümler ýurdumynyň eksport mümkinçiligini artdyryp dünýä bazarlaryny guradylar. Bu ýerde sanly ulgam arkaly Russiýa Federatsiýasy bilen hojok jemgyýetini öndürilýän teristleri eksport etmek üçin ýüreti şertnama baglaşyldy. Bu ýerde öndürilýän önümler Birleşen Arap Emirliklerine, goňşy döwletleri bolan Gazagystany, Özbegistany hemde ýurdumynyň ähli welaýatlaryna, şoň ýaly paýtagtymy Daşgabaş şäherine uradyljakdygy barada gurrunlar edildi. Bu täze döwrüp hojok jemgyýetiniň diýetgatynyň tutýan meýdany ýarym hektara barabar bolup, oň öňümçilik kuwaty ýylda 5 million sany diş uji teristlerini öndürmäge niýetlenenler. Döwrüp diýetga öňümçilik ussahanatynyň şygmal saklanýan ammardan şeýle hem telekeçileriň ihlatly zähmetleri bilen öndürilýän diş uji teristleriň saklanýan ammarynyň baratdyr. Şoň ýaly dolanýarşy tog barly hany tog işgärler üçin diýin çalşy tog ýürüýtün agarhany işgärler üçin ähli şertler döredilen döwrüp otoglardan baratdyr. Täze diýetga bilen tanışlygyň dowamyna mehmanlara ziýansyzlanyrjy otoglary bilen tanışmak mümkinçiligini hem döredildi. Hojok jemgyýetiniň täze diýetgatynyň dolanýarşy merkezinde işleýän awtomatik usullar arkaly ýoly goýulşy bilen hem tanışdylar. Täze sabah hojok jemgyýetiniň kämil binatyna ýokary hil ülgülerine gabat gelýändigini tasdiklayan şahadatnamalar goşurly. Uly dabara bilen işe girdilen täze sabah hojok jemgyýetiniň döwrüp diýetgatyna dähme çekjek işgärler halkymyzyň bolelin, işretli durmuşda ýaşamaklar üçin uly tagallalar edýän. Gahrman arkadagymda we arkadagly serdarmyda alkyş we hoşallyk sözlerini beýan etýärler. Ýurdumyzyň Balkan welaýatynyň idara kärhanalary Türkmenistanyň konstitusiýasynyň we döwlet baýdagynyň ähli halk toýuny munasyp sowgatly gelmegi başardylar. Muňa welaýatyň Türkmenbaşy etrabynyň merkezinden geçýän Aşgabat Türkmenbaşy demir ýolunyň üstünden awtologyň gatnawy üçin gurulan täze döwrüp köprüň açylyp dawraly ýagdaýda ulanşy tapşyrmagy bütün aýdynlygy bilen güwa geçýär. Döwrüp köprüň açylyş tabaratyna Balkan welaýaty Türkmenbaşy etrap we şäher häkimlikleriniň idara kärhanalarynyň ýolbaşçylary, ýaşul nesliň wekilleri gatnaşdylar. Aşgabat Türkmenbaşy demir ýolunyň üstünden gurulan bu täze köprüň açylyş tabaratynyň şahatlyk şowhuny bu günjoň ajaýyp kesini hasam nurana görünüşe getirdi. Balkan welaýat awtomobil ýolları ulanş müdürliginiň awtomobil ýolları gurmak we ulanmak goýunça gödөгçilik idaratynyň buýrmasy esasyna awtomobil ýollarynyň gurulşygyny dolandyrmak baradaky döwlet agentliginiň köprü gurulşyk müdürligi tarapyndan gurulşygy amala aşyrylan bu täze köprü ähli wagtda dünýä hil ülgülerine dolu gabat gelýänligi bilen tapawutlanýar. Köprä asfalt dörtüklerini düşemek işlerini Balkan ýol gurulşyk müdürliginiň gurulşykçylary diýetgany üstüne oturdylanyň ışıklandyrýış sütunlaryny bolsa Balkan Energia gurulşyk dolandyryş idaratynyň hünärmenleri amala aşyrdylar. Uzunlygy 60 metre, ýyny 32,5 metre, beýikligi bolsa 11 metre deň bolan köprü geljekde demir ýol we awtologlarynyň bir-birine päskelçilik döretmezden bökdünçsiz gatnawlaryny üpçün etmekde aýratyn uly ähmiýeti eýdigi bilen tapawutlanýar. İki taraplayın gatnawlary öpçün etmäge mümkinçiligi bolan täze köprüň her tarapynyň ýyny 13 metr, 25 cm deň bolup, ol ýollarda awtoloklaryň bir wagtda altynyň hereket etmegine mümkinçilik bar. Täze köprü Türkmenbaşy halkara deňiz portuna gelýän ýük awtoloklarynyň we Kenarýaka şäherine gelip gidýän ähli ulak teristleriniň hereketleriniň bökdünçsiz amala aşyrylmagyna aýratyn ähmiýete eýedir. Halkara ülgülerini doğru laýyk gelýän şeýle mühim ýol diýetgatynyň açylyş dawratyna çykyş edenler, ata-babalarymyzdan bire miras galan ýol çekmek, köprü gurmak ýaly asylly ýörelgeleri munasyp dowam etdirýän arkadagly serdarymyza özleriniň çuňur hoşallyklaryny beýan etdiler. Köprüň gurulşygyny zähmet çeken gurulşykçylary hormatly prezidentimiziň adyndan gymmat bahaly sowgatlar goýşurly. Soňra belentden ýanglanan aýdym sahalaryň aslynda il içinde fiýle sarpaň eýet bolan ýaşullaryň ak patasy bilen täze köprü işe girdildi.
Täze gurulan köprüň üstünden ilkinji bolup nikah toýuny tutýan ýaşlaryň gelinazy kerweniň bäbi hanadan täze dünýä inen çağana alyp gelýän awtologlaryň geçmegem çuňur many madmuny eýe boldy. Yurdumuzda amala aşyrylýan insanperwer özgörtmeleri buýsanýan Balkan welaýatynyň ýaşaýjylarynyň sanly günü arkadagy serdarymyzda hoşallyklarynyň çägi ýok. Olar öz ýürek buýsançlaryny gadallan üstü bilen beýan etdiler. Liwap welaýatynyň Kerki tarawyna Kerki tarap gazetiniň täze idara binasy dawraly ýagdaýda açylyp ulanmaga berildi. Bayramçylyk şatlygyny goşulandyran bu dawra ýyl tarpaly ýaşullar, durluk herde däkme çeken raýatlar we gadet işgärler gatnaşdylar. Binaň öňüne goşa bayramçylyk münasibetli medeniýet we sungat işgärleriniň joşgunly çykyşlaryny giň gorun berli. Eýtilme şatlyga ýokary ruhalatligi betlenen aýdym taýlar udoklary ýaňsarly. Welaýatyň meşhur aýdymçylarynyň şyryny wala aýdymlary tan toparlarynyň ýokary ustatlyk bilen ýerini ýetiren tantlary dawraň täsirligini artdyrdy. Soňra bu ýerde täze binanyň açylyp ulanmagy berilmegi münasibetli çykyşlary giň gorun berli. Dawrada söz edilenler döwlet demokratiýatynyň we kanunçylyk binýadynyň berkemegine münasip iş alyp barýan gadet işgärlerini bu täze bina bilen gutlap, olara üstünlükleri arzu etdiler. Şeýle hem dawraly pursatlarda täze binanyň guruluşyna tapawutlanyp däkme çeken guruluşçylara hormatly prezidentimiň adyndan gymmat bahaly sowgatlar gowşurly. Soňra dawra gatnaşçylar Kerki tarap gazetiniň idara binasyny gadet işgärleriniň däkme çekmek üçin döredilen şertler bilen ýakyndan tanışmak giň mümkinçilik aldylar. Binaň içinde gadet işgärleriniň iş alyp barmagy şeýle hem raýatlar kabul etmek üçin giň we ýagty otoglar ýerleşdirilenler. İş otoglaryna gadet işgärleriniň däkme çekmekler üçin ähli zerurluklar doly gödegine tutulupdyr. Açyş dawratyna gatnaşylan ähleti Türkmenistan diýarymyda däkme çekmek, döretmek, bagtyar durmuşyň hüdüýürini görüp ýaşamak üçin döredilýän giň mümkinçilikler üçin hormatly arkadagymyda we arkadagyly serdarymyda alkyş we hoşallyk sözlerini aýtdylar. Şugun yurdumdan iň täze taryhyna şanly seneleň öňýanyna paýtatymyzda Türkmenistanyň konstitusiýasyna 30 ýyl täze taryhy eýýän we kanun çykarjylyk işiniň häzirki zaman tejribesi atly almy amaly maslahat geçirildi. Türkmenistanyň konstitusiýasynyň we döwlet paýdanyň gününe bagşlanan forumy yurdumdan milli geňeşi gurady. Masagyň umumy mejlisinde milli buýsanjymyda milli döwletligi eýil morony şanlary Türkmenistanyň watançylyk duýgularyny, dürüjlik ruhyny, zähmet joşgyny artdyrýan mukaddesliklere, Türkmenistanyň konstitusiýasyna hemde döwlet paýdana başlanan çykyşlardyň ýene 30 ýyly mundan uzalyk kabul edilen Türkmenistanyň konstitusiýasy garaşçylyk döwrümiň esasy gadananlaryny kanunçylyk taýdan berkidip, durmuş we adam gatnaşyklarynyň insanperwerlik kadrlaryny özünde jemledi. Hut konstitusiýa puto binýat bolup şoň esasyna ýurdumyzda döwletiň we jemgyýetiň iň ýokary gymmatly hukmyny adam maradaky alada uly ünserli. Şu insanperwer ýürelgiler raýatyň hukuklary we azatlary babada halkara hukukynyň kadrlaryny hemde dünýä ösüşiniň gadananlaryny ıgrarlyk, garaşsyz beýtarap Türkmenistanyň alyp barýan siýasatynyň esasy ýürelgisidir. Konstitusiýanyň azat, asuda, parahat, bagtyar durmuşymyň kanuny kepil bolup durýanyny taly. Oň binýadyna türkmen jemgyýetiniň hemde demokratik hukuk dünýäwi döwletiň hukuk esaslary goýuldy. Maslahatda oňa gatnaşyjylar halkara hemde parlamentara hyzmatdaşyna başlanan habarlarym dinlediler. Şununla baglyqda Milli Geňeşiň halk maslahatynyň başlygy Gahrman Arkadagymyz Gurbanyň Berdimuhammedowyň üstünlikli durmuşa geçirýän işler bellendi. 10-13 maýda Aşgabatda geçirilen Merkezi Aziýa döwletleriniň we Russiýa Federasiýasynyň ilkinji parlamentara forumunyň hemde Zenanlaň dialogunyň anyk netijelerini aýratyn ünserli. Ählimun parahatçylygy we durnukly üstü saklama günükleriniň şunuň ýaly ýygydarly özara gatnaşyklanan parlamentara hyzmatdaşynyň möhümdigi bardyny taly. Şeýle çykyş edenleri berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy Türkmenistany 2020-2050 ýyllarda durmuş ykdysatydan ösürmeň milli maksatnamasynyň ähmiýetini belediler. Çykyş edenleri baý taryh, tejribe hemde milli däplere daýanyp ýurdumyzyň hormatly prezidentimiň ýol başlygyny garaşsyz putrandyrmagy, durmuş ykdysatyny durnukly ösüşi, halkymyzyň awadançylygyny ýokalandyrmagy, oňyn halkara gatnaşyklary giňeltmäge günükleriniň siýasaty üstünlikli durmuşa geçirýändigini belediler. Günüň ikinji ýarmynda maslahat bölümçilerdäki mejlisler arkaly öz işini dowam etdi. Şurada hormatly prezident tarapyndan başlanan durmuş ykdysady özgertmeleň iş ýüzünde amala aşyryşı bardaky meselelere başlanan bir näçe çykyşlar dinlendi.
Alma amal masada atnaşyjlary hormat prezidentde ýüzlenme kabul edip halkyň ýaşaýyş durmuş derejesini ýokurlanmak baradaky hemişelik aladaty ýurdumyzda ösüşiň täze derejesine çykaran üçin döwlet başçylygynda tüý sürekdeni hoşallyk bildirmek bilen mundan beýlegem ahlasy zähmet çekip durnukly ösüş maksatlary babatda öňde bolan wezipelere ýerine ýetirmekde munasip goşantorny goşukdyklaryna anandyrdylar. Davara münasibeti merkezin eýwanyny gurulan sergide amala haşam we häzir kazaman sunut eserleri, muzey gymmatlyklary, neşri önümleri görkezildi. Sunut saatlarynyň uly joşuň bilen ýerine ýetiren aýdym saat çykyşy forma bayramçylyk öwüşüni çaýdy. Konsert maksatnamasynda meşhur halk we estrada aýdymçylarynyň çeper höwçüňler topurlarynyň ýerine ýetirmeklerine mehriban watanymyza, oň zähmetsör hemde zekinli halkyna bagşlanan aýdym saatlary has berenden ýangany. Türkmenistanyň Içeri işler ministriniň Mäli Quly Berdimuhammedowyň 10 harby bölüminde parlaya ýaşyl tuğum kemil milli hukumatly şygar bilen aýdym sady dawraly maksat geçirilip, oňa ýokary ruhanyetlik mahsus boldy. Şanly senler münasibetli durly uğrura niýetlenen şäherlen geçirilmegi ýokary ruhanyetlik edeseni. Olaň her biri ýurdumyzyň ösüşleriniň öz boşly subutnamasyna öwrülýär. Döwlet Mehmet Azadady nak Türkmen milli dünýä dillerini suwudynyň guramagyna Türkmenistanyň we daşary ýurtlaryň dil we beýleki ogurly ýokary okuw mekdepleriniň talipleriniň arasynda ingliz dili boýunça 1-nji halkara internet olimpiadasynyň açylyş dawarasy boldy. Oňa daşary ýurtlaryň 40 goly ýokary okuw mekdeplerinden talipleriň, soň ýalap ýurdumyzyň ähli ýokary okuw mekdepleriniň talipleriniň 600 goly işen gatnaşdy. Olimpiada test görünüşinde bolup daşary ýurtlaryň we Türkmenistanyň ýokary okuw mekdeplerinde bir wagtda Döwlet Mehmet Azadady nak Türkmen milli dünýä dillerini suwudynyň resmi internet saýtyna birikmek arkaly geçirildi. Talipler ingliz dilini okuýsa, dinleme, grammatika degişli 10 ýumuşdan ibaret bolan testi 90 minutyň dowamyny öz başlyk ýerine ýetirmäge mümkinçilik aldylar. Daşary ýurtly hemde türkmen talipleriniň işen hemde höwçüň gatnaşmagy bilen tapawutlanan ingliz dili boýunça 1-nji halkara internet olimpiadasy sany ulgamyň döwrewap mümkinçilikleri arkaly dilleri öwretmegi kämilleşdirmekde hem uly badalga boldy. Hormatly prezidentimize ýurdumyzda dil öwrenmeklige berýän ünsü üçin hoşallyk bildirildi. Magtumladyň Türkmen Döwlet Uniwersitetinde bilim ministrliginiň guramagyna Türkmenistana tebigy we takyk ilmi ugurlary degişli dersleri okutmagy kämilleşdirmegiň konsepsiýasyny, Türkmenistanyň sanly bilim ulgamyny ösdürmegiň konsepsiýasyny, Türkmenistanyň 2019-2025-nji ýyllarda sanly ykdysadyýety ösdürmegiň konsepsiýasyny durmuşa ornaşdyrmagyň şäherlerini ýurdumyzyň ýokary okuw mekdepleriniň talip ýaşlarynyň arasynda programma üçinçiligi boýunça geçirilen bäsleşik ýokary netijelere wetlendi. Türkmen Owa Hojalyk Uniwersitetinde Beýik Britaniýanyň we Demirgazyk Irlandiýanyň Birleşen Paşalygynyň Nottingham Uniwersitetiniň arasynda geçirilen online duşugy netijelik tarapyndan häsiýetlendi. Masalatda Türkmen Owa Hojalyk Uniwersitetinde ilmiň we tehnologiýalaryň halkara tejribetiniň häzirki zaman gazananlaryny alınıp barlayan okuw we ilmi işlerini gornaşdyrmak, Owa Hojalygynyň mühim urlary boýunça bilelikde ilmi barlyk işlerini ýerine ýetirmek babatda netijeli söhbetleşik geçirildi. Ýurdumyň Telekommunikasiýalar we Informatika institutunda Türkmenistan konstitusiýasynyň we döwlet paýdanyň güni münasibetli seri geçirili. Gözden geçiriliş talipleriň gazanýan üstünliklerini öz bolşy siýasatdyr. Sergide öňde barjy işlere uly orun berildi. Institutun ýaş alymlar geňeşiniň agdasy we awtomatlaşdyrma kafedrasynyň mogullymy Şeýir Muhammed Wepaýew häzir wagtda awaýar arhitekturaly 8 bit mikrokontrolyor arkaly öjükli telefonyň taslamasynyň üstünde işleýär. Ölümçülüge gönüktirilen taslama işlerinin genede biri akıllı öý ulgamynyň dolandyrış bölekleri bolup durýar. Bu enjamlaryň esasy aýratyllyklary olary öýe ornaşdyrmak üçin goşmaça ýa-da ýürüti enjamlaryň we esaplaryň ulanmak zerurlaryň ýoklugydyr. Enjamlaryň özi gurulanylan soň mobil programmalaryň üstülen öjükli telefonlara birikýär. Geljekde ulamlaryň sanyny köpeltmek meýilleşdirýär. Olaryň arasynda suw sızma we ýangyna garşy sensor, tüsde duýjy sensor, ekranly temperaturany we çygylyk ölçeji sensor, gapynyň we aýnanyň açyklygyny ýa-da ýapyklygyny kesikleji sensorlary belläp geçmek bolar. Ara gatnaşan radio tehnologiýalary fakultetiniň 3-nji ýyl talipleri dayanç ýarlak we sapargerlere jef awtomatlaşdyrylan ýadyşgana taslamasynyň üstünde işleýärler. Ýadyşgana birnäçe mümkinçilikleri özüne jemleýär. Olaryň arasynda howanyň temperaturasyna we çygylygyna gözegçilik etmek we dolandyrmak, topragyň çygylygyna gözegçilik etmek we gerek bolan wagtynda awtomatik ýagdaýda suwarmak, ýadyşganyň howasyny çalşmak ýaly amallary belläp geçmek bolar. Taslama işlerinin genede biri hyýaly hakykat tehnologiýasy bilen baglanşykly. Jepbarul Suhan Guliýew we Sohrab Atanyaz 3D Max programmasynyň kömegi bilen ýaş alymlar geňeşiniň tejribe hanalaryny 3D ölçege geçirdiler. Maglumat ulanmaryň howply fakultetiniň 1-nji ýyl talip Ahmet Şeýhliýew kiçi ýaşly çağlara harp öwrüden robot taslamasynyň üstünde işleýär.
Her kuwata robot türkmen ilipinäki harplar öwredýär. Geljekde talip roboda birnäçe dilleri goşmagy maksat edýär. Institutun 3-nji ýyl talibi Ýusup Akmamedow daşa aralykdan telewizor dolandyrmak üçin programma 3-nji ýylyň işläp taýýarlady. Taslama işlerinin genelde biri velosiped üçün niyetlenen tiyirlik ölçeci enjam olup durýar. Bu taslaman institutun 1-nji ýyl talibi Mekan Seyitkuliýew ýerine ýetirdi. Avtomatlaşdyrılan inkubator taslamasy institutun 3-nji ýyl talipleri daýançy ýarlak we sapargerler JF tarapyndan ýerine ýetirilen. Bu taslamanyň birnäçe nesilleri bar. Avtomatlaşdyrılan inkubator birnäçe sensorlar bilen ornaşdyrylan bolup inkubatorun içindäki ýyllyk derejäni we çygyly avtomatlaşdyrılan ýagdaýda gerekli derejede saklap bilýär. Barmak ýyllar boýunça barlyk ulgamynyň taslama işini 1-nji ýyl talip Şanazar Hudaýberdiýew ýerine ýetirdi. Bu taslama edara binalaryna avtomatlaşdyrılan giriş-çykyş ulgamy ýola goýmak üçin niýetlenenler. Avtomatlaşdyrılan suw gaýnaşy taslama işi 1-nji ýyl talip Selim Murat Oralmuratov ýerine ýetirdi. Taslamanyň esasy aýratyllygy ulanjy öz smartfonunyň kömegi bilen suw gaýnadyjyny dolandyryp bilýär. Sergide dürli uğurları değişli oğullarca programma üpçünçülükleri we birnäçe robotlar görkezildi. Bularyň ählisi ýokary okuw mekdebine değişli uğurlarda alınıp barlayan işleriň üstünlükleri beslenýändigini äşkär etdi. Okuwyň häzirki zaman şertlerine ölümçülüge niýetlenen uğurlar boýunça amal aşyrylmagy belen sepikleriň eýlenilmegine uly ýardam eder. Ýokary netijelere galanmak şanly senary münasibeti geçirilýän ýaşlarda esasy wezipelerini birini urlýar. Bu ýagdaý sport bäsleşikleriniň gydykly bolmagyny üpçün edýär. Häzirki günlerde ýurdumyň sport we ýaşlar syýasaty ministrliginiň mailnamasyna laýyklykda degişli kadrlaryň berja edilmegi bilen geçirilýän ýarşlar üstünlükleri beslenýär. Aşgabat şäheriniň sport we ýaşlar syýasaty baş müdirliginiň Milli ýaýatyjylyk federasiýasynyň bilelikde guramagyna ýaýatmak boýunça geçirilen ýarş kämilleşmek babat ähmiýetli boldy. Paýtagtymyzyň 1-nji ýylynaky ýarş gydykly tarapdan häsiýetlendi. 16 we ondan kiçi ýaşlylaryň arasynda Aşgabat şäheriniň 1-nji ýylyna gandybol boýunça geçirilen ýarş ýaşlaryň tejribesiniň artýanyny äşkär etdi. Türkmen Döwlet Bilimleri we Sport Institutunyň Aşgabat şäheriniň sport we ýaşlar syýasaty baş müdirliginiň bilelikde geçirilen ýarşy tälimçileriň uly gydyklanmasyna münasip boldy. Şowlar sport bäsleşiklerine giň gerin berilmegi aýratyn ähmiýetlidir. Ol türgelere tejribe toplamaga mümkinçilik berýär. Bu ýagdaý Türkmen Döwlet Binägerlik Guruluş Institutunyna geçirilen ýarşlarda görmek boldy. Ustatlyk artdyrmakda öz bolşy mektebe öwrülen ýarşlarda esasy wezipe ýokary netijeler gazanmak bolup durýar. Paýtagtymyzdaky ýaş olimpiýaçylar taýýarlaş mektebine geçirilen ýarşlar şanly seneleriň dawarlary bilen utgaşdy. Hormatly adamlar, Nursoy ýurdumyň raýatyna we paýtagtyň Aşgabaty 17-nji maýda saat 20-den 18-nji maýda saat 20-de boljak howa bardy. Türkmenistanyň howa maglumaty gulugynyň berýän habar bilen tanışylaryň. Balykyn ulaýatyna ýetgätirýän burda howaryp demirady kulmatardan telegi sekundda 9-14 metre ýetýän şemal uçar. Howa ýejetine 13-18 gradus gündüzine 24-29 gradus kenariýa etraplaryna 18-23 gradus maýly bolar. Ahali ulaýatyna ýetgätirýän burda howaryp demirady kulmatardan telegi sekundda 9-14 metre ýetýän şemal uçar. Howa ýejetine 17-22 gradus gündüzine 26-31 gradus maýly bolar. Mary welaýatyna ýetgätirýän burda howaryp demirady kulmatardan telegi sekundda 9-14 metre ýetýän şemal uçar. Howa ýejetine 17-22 gradus gündüzine 28-33 gradus maýly bolar. Lewap welaýatyna ýetgätirýän burda howaryp demirady kulmatardan telegi sekundda 9-14 metre ýetýän şemal uçar. Howa ýejetine 19-24 gradus gündüzine 29-34 gradus maýly bolar. Daşy welaýatyna ýetgätirýän burda howaryp demirady kulmatardan telegi sekundda 8-13 metre ýetýän şemal uçar. Howa ýejetine 12-17 gradus gündüzine 24-29 gradus maýly bolar. Paýtagtyň Aşgabatda ýetgätirýän burda howaryp demirady kulmatardan telegi sekundda 8-11 metre ýetýän şemal uçar. Howa ýejetine 19-21 gradus gündüzine 26-28 gradus maýly bolar.
Yurdun boyunça may ayının 18-ine magnit hadisasının goşak täsirli bolmagy aşyly. İdil vatandaşları yaz pasylyny günüň dowamyny howanyň derejesiniň üýtgäp durýanlygyna nazar alyp, pasyalyň aýratynlyklaryna laýyklykda geyinmegi, şeýle heme häzirki wagtda howada tozan bölejikleriniň kadadan 4 göterim artmagy we howanyň akymynyň üýtgemegi bilen baglanşykly, howa şertleriniň adamyň bedenine ýetirip biläjek oňoýsuz täsirleriniň öňüne almak maksady bilen agyz burun örtügini ulanmaklygy maslahat berýär. Howpsuz bolan 2 metr araçagy berjay etmek, elleri arasy saklamak zerurdur. Mehmanlar bulary berip berjay etseňiz, ýylyň istenip passyna öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Mehriban adamlar şonuň watan habarlary paşam jemleýäs. Bir karar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwrüne ata watanymyzy Türkmenistan ähli wagtlarda ösüşýär. Ähli ösüşlerini ödenine bolsa halkyň bäxtidi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam üçindir. Hoş sag bolun, izleýärler.